Hemen salam. Bugünkü video Giant Eyfisi diyen piramida vardı. Türkiye'de gatı popülerni piramida, gatken adam giriye. Gatken adam can edip sorudu, yazıp soranlar var. Instagram'da yankı Türkmenistan'dan sonra oturanlar var, Rusya'dan sonra oturanlar var. Şoň üçin şu vardı video çekmeli boldum. Giant Eyfisi piramida del diyeceklerim tapılar da men pul kazanıp öğren diyenlerim tapılar. Hazır. Videomda olca görün, üstüce dinleyin. Like, komentari, hükman suratda koyun. Neçe köp like, neçe köp komentari olsa, şonça adam görüyor, şonça adam kalkıp girmeye içine. Hiç çeli yağdayda gireymen. Nem çünü nedir? Hem zat ayıp verecek. Seyredin. Başta Giant Eyfisi piramida barada men gideta 4 ay mundan geçtim. 3-4 ay. Öyle şu Novgorod'dan soň yanvarda gideta yanvarın başları. Bir tanışlan biri giripdir, şunga signal vere eyle broker zat dip aýtdy. Ýöne kalby 3 gün sermedim de düşünürdüm piramida olaymasın şeyle aýdýan piramida meňde şonga ün sermedim öd işten bilen başary bolup ýünüstüreyim dedi zat dedi. Karşı ün sermedim. Ondan soň gatken adam ýazyp başlady. Gatera populär olup başlady da. Gatken adam ýazyp başlady gideta 4-5 aýdan bäri işläp ber. Most 6-7 ay bolmagy makmal. Toşna bilemok näçe wagtdan işläp berende. Ýöne primерно şol 5-6 ayın içinde opşam. Maksimum 7 aydır da aynı. Примерно şonça wagt işläp otur. Inni обычно piramidalar şongalyk wagt itýär. Maksimum 1 ýyla itýär. 99% piramida maksimum 1 ýyla itýär. 7 ay 8 ay yapylýar. Emçin bilýänsiňiz Russiýadaky emçi gatken adam pulu gitdi, gatken adam pulu köýdi studentler. Şoň üçin bu piramidada lüboy wagt yapylyp bilýär. Şoň üçin giräýmen hiç ýagdaýda. Kim näme diýsin, size getirip reklama etýänler bardyr, garantiýa berýänler bardyr. Inanmaň hiçne. Olar size öz referalny atyp sizin salan puluňyzdan 27% alýar. Şoň üçin olar reklam edýär. Olaň özleri hem bilýär, adminiň özleri hem bilýär piramidadyny. Ýöne aýdan oklar hiç kim aýtmasa da sizden häzir 27% alyp oturlar. $1000 siz pul ýatyrsaňyz şoňa $270 ýa-ni size getiren adama berip otur. Düşünýäňizmi? Ondan soň näme üçin piramida? Aýdyn. Berde tipa signal berýärler. Şu piramidaň täze görünüşi soňky 1-2 ýylykda çykdy bu piramida. Şuňal piramidalar gatken başga da zat bar. Mundan öňe kurik bar. Şu yapylan gatken adam pulu giden paşty $1 milyon ýalyk türkmeniň pulu giden şoň üçin opşy bu men bilýänler maňa haýyş edip puluny alyp beräý diýip ýazandan sany opşy hasapladan $1 milyon etdi. Düşünüňiz, ondan soň gözeňele men bilmeýändim näçedir. Yankı bu da edil şoňalyk Russiýal 200'de tipa trade etdiren bolýar. Tipa trade. Näme üçin tipa trade? Men size şurada paýlaşak TradingView diýip priложение bardyr. Şoň grafiğini Russiýal 200'ün we Giant Eyfisiň içindäki grafik ikisini deňeşdirip görüň siz. Yer bilen gök ýaly tapawut oňýalyk bolmaýar. Maňa bir ýerde şu Giant Eyfisiň zatlar adminleriň bir ýerde bu piramida däl men kontrakt baglaşdym 2 ýyllyk eýle beýle. Yalan o zatlar. Tipa diye maňa diýen zat seret. Häzir grafiki düşünýän traderlar kakby grafik barada bolumyny bir zat bilýän şu zat barada opşam trading barada kakby alym satym barada bir zat çyklar çalaja bir zat düşünýänler maňa düşünür. Maňa näme diýe? Türkmenistanda maşynyň bahasy mysal üçin başga baha, Türkde başga baha, her ýurtda maşynyň bahasy başga bolşaly, grafiklaryň başga diýen bolýar. Men aýdýam, oňalyk zat bolmaýar. Lüboy bir aksiya, lüboy bir kriptovalyuta tapaw ýok. Näme bolsa bolsun, gyzylyň bahasy diýeli, kümüşüň bahasy, neftiň bahasy, ýa-ni neftiň sortuna görä. Ondan soň öýleň bahasy, hemmesiniň bahasy kakby примерно bir bolýar. Her birjalarda ütkap biler, Bitcoin'in bahasy, gyzylyň bahasy çalaja kopeyka düşünýäňiz. O taýda bolsa wapşe grafik näle gitdi? Ýa-ni Giant Eyfis'de Russiýalar tipa signal berýärler. Günne 10, 20, günne 8, 20 wagtyny aýtýarlar da şo zatlar adminler. Şeýle gidip dur, abyşny gidip dur. Birden ýokary, bolu şeýle gitdi. Tipa so taýda long ýokary gitdi diýip girmeli tipa. Şonu ally çykdy. Ana gazanlyk şey dip 25%, 20% şoňa bir zat gazandyr. Opşo salan puluny 40 günde çykarýarlar. Siz pul salýaňyz Giant Eyfis'e 40 günde çykarýar. Ýöne 40 günde çykarýarsa diýip saljak bolaýman. Sebäbi уже yapılmalı vakti geldi 7-8 ay kakby gideta dowam edýär sebäbi maňa aýdanlaryna 7-8 aýdan bäri içinde adam getirip berenler bar ekeni men bilen habarlaşdylar da
Aýöne men öz tanışlym gizeta 3-4 aýdan bäri, belki 7-8 aý däw bolmamak mal toşuna bilemok. Ýöne 3-4 aýdan bäri men öz tanışym içinde oturanyny bilýär. Gu gazanny hakykatdan başda girenler gazan ýa näet gazan piramida sistematy düze bilýäňiz men geçenki videoda düşünürdüm. Piramida sistemada näle bular näet gazan ýa? Ýankylar getirdiler. Hersi $1000 diýil, getirýär $1000. 40 günne berýärler bular, ýyna ýanky $1000. Ondan soň ýanky $1000'ın üstü gidip başlaýar. Düşünüňiz, 20-25%-dan soň ýapyrda toşny prosent ýazmyş nokta. Ýanky şolara başta gelenlere izaki gelenin pulunu ödeýärler. Şuwat Giantfix'in adminleri, ýankylar, zatlar uj aýda otur adam etirin gelenlere $50 şuwat tipa bonus berýär. Eýle belin uj adamlar gelen ok azar başlady, adam getirmek üçin şeýdi wurdular. Düşünýäňiz, значит, bu uj ýapylmaly. Yapılmağın alamatı, обычно piramidalar yapılmakka şoňa saatleri dure adamlar uja kassada pul alıp başlaýar bolýan. Bonus veren bolýarlar, o neden bolýarlar, düşünýäňiz, adamlara inanmaň. Hiç ýagdaýda gowy bolsun. Bu wagt dogon sok yapyl üçin. Şoň üçin 27% alýanyp, o garantiya zat diýmekler amakmal size. Inanmaň. Meni tanıyanlar uja bilýär, maňa kakby adam men aýdýan, galan uja sizin öz işiňiz. Men size duýduraýyn, ondan soň ertir, aýtmadyň, bilmem aýtmadyň diýmezler. Kakby men diňe başarsam bir gowy bir zat bolsa paýlaşan özüňiz bilýäňiz. Näme gazanç etýän, näme ubit geden, hemme zat paýlaşan, kakby özüňiz bilýäňiz uja. Zaltoy korona barada da birinji bilen video çekdim. Unistream barada da, ýene başga arbitraj barada da hiç kim aýdan okmut o informasiýany özüňiz bilýäňiz. Men ýeketek kakby türkmen YouTube'unda bir men paýlaşdym, şonu diýsem bolýar. Ondan soň menden soň uja paýlaşan bolmaklar ahmal. Ýöne birinji bolup men paýlaşdym, şonu bilýän. Maňa hiç ýyly zadyňyz gerek. Ýöne sizin pul ýitirmezdiňiz isleýän. Ýitirmäň bider pul. Men bilýän siz näet gazanýaňyzy. Işşek ýaly işleýäňiz, şurada motorçy bolup, dastavşyk bolup, ýene başga bolup, opşu bu akby eşek ýalysam grubruk dälin, opşum kösünüp işlenýär da, men bilýän näme ýagdaý. İşlem o pulam oňa ýatyrýaňyz gitdi da, şoňa janmyň adminlere gaharym belä, aýdanoklar adamlara tipa şungalyk piramidadyr, lüboy wagt ýapylyp bilýär dip. Şoň üçin giräýmän, lüboy wagt ýapylyp bilýändir. Pulu gyzykmaň, hiç ýagdaýda. Esasy puluňyzy jügüňizde saklaň, goraň, özüňizi akyllyca hereket ediň de sokulmaň bilen düşünüň şu zatlary. Inni Giantfix barada ýanky işleýiş sistemi başdak gelenlere soňky gelenden pulunu berýärler. Düşünüň, şu näçe köp adam geldikçe ýanky başdak gelenler gazanýar, soňkylar uja hissasyz galýandyr. Häzir siz girenler 40 günden soň kakby puluňyzy, salan puluňyzy zat etýäňiz, gazanýaňyz. Şonu zat etmäň. 40 günni işlejäň belli däl o. Düşünýäňiz. Şoň üçin gyzykmaň. Maňa ýa Türkmenistandan bir janat ýok, giräýmeli pul ýatyryp bermeýän aýdýan dostum, şoňa gerek gel, ýani düşündürýän. Ýatyrma, düşündürdüm şuňa video çekkä. Kakrat görürsiň, saňa salam. Şunu Türkmenistandan akmağa eden. Gerek gel, gatken adam Türkmenistandan janat ümni şuňa giräýär. Bärdäkler janat, gel ýatyrka pul galan bola. Oň aksat etmäň, hiç kim salmaň. Inni men gazanıp börün diýenler badyr, realne ba gazananlar. Ýa-ni bir ýerde $10.000 gazandım, $1000 ýatyrdym, 10.000 etdim çykaramok, günne $800 gelip otur. Men aýtdym çykar diýdim. Ýarsyny haçap çykar, galan gelbersin. Birden kakby ýapylmaz diýsen, ýöne häzir lüboy wagt ýapylanny bir köpüňiz amat bilmeýäňiz. Düşünüňiz, kim garantiýa berýär? Size hiç kim garantiýa zat etmeýär. Häzir ýapylandan soň men garantiýa beren girdiýär. Ýapylandan soň pulum kösünde hiç kim ýyzyna puluňyzy bermeýär. Bu adamlar öz berisin beren ok, ondan soň saňa bir diýen sözüni ýyzyna durup pulun berer etýän. Oňa sat bolmaýar, inanmaň. Inni ýanky zat etýär, soň gelenler pulsuz galýar, ondan soň polny kakby piramida ýumurlýar. Adamdan pul köýdi. Ýanky başdakylar çekýär pulny, çekmediňem galýar, ýanky göz açly edip. Gazanan olsaňyz onda menden maslahat, öňkü girenler, başda girip gazananlar. Ýoşadan çekin puluňyzy. Reske çekip bolýan bolsa, men bilem o sistemaňy siziň limitiňiz bar etýän ýalňyşmasam. Reske çekip bilýän bolsaňyz hemmesini çekin, çekip bilmeýän bolsam ýoşadan çekip alyň.
haçabı yarısından köpsünü çekin, haçabı salan pulunuzu çekin, şop köye en ýagdaýynda kag oňala birin olmady. Ýöne köy palibom köye. Men size şoň garantiýa berýän diýsem bar, nu garantiýa bermän ýöne. U garantiýa berýän wapşeda. Garantiýa berýän şo ýapylýar. Bilemok, näçe wagtda? Ýöne ýapylýar şol. Обычно piramidalar ýa-ni aýtdym 99% maksimum 1 ýyla gitdi. Ondan soň ýapylyp gitdi. Kag by menne size maslahat galanan böldüňiz görüň. Ýöne adminler va, ýankyzatlar va getirmän adam. Maňa şol $10,000 diýip ýazan bar, 150 sana adam getirdim diýe, şeýle onam gowany aýtdy. Men aýtdym, "Sen şo 150 adamy sen aýtdyň, şo Lüboy gün ýapylyp biler. Lüboy gün sen salança pulun köýüp gitýändir" diýip hawa aýtdym diýe. Wrät le şo aýdandyr. Men kagby bilemok, belki aýdandyr. Günäsini aljak ýöne ne bilen, abi için aydır maňa bir aýtsa pulun köýüp bilen, polnusy eýle belise, men şoňa hiç zat etmän, ýatyrm ýapmaýan. Häzir sen aýdarsyn kriptovalyuta ýatyrm etýän o taýda köýüp bile. Hawa köýüp bile, Lüboy wagt nolu düşüp bile pulum. Ýöne men kriptovalyutam elimde galýa. Piramida o taýda hiç zat ýok sen elinde. Sen daja ýanky kriptoň bar, salýan içine kripto salýar 100 ýiti. Şo salýan puluňy ma daja sen öz hasabyna salaň, olon hasabyna atýan. Kriptovalyuta men öz hasabymda dur, öz gapçymda dur, onda birjamda dur, onda kagby. Men öz elimde galýar tawaryň Lüboy wagt kagby Lüboy alýan tawaryň baha düşüp bilýär. Düşünýäňiz, edi çoň alam galyp bilýär. A berde piramidada hiç zat ýok, sizde tawar zat ýok. Ýöne boş howa, prosta adam getiren üçin size pul berýär. Ýani Russell 200 ýany diňe trade etdirýändir. Tipa trade o trade del. O taýdak içine grafik wapşe dengelen o trading wifti priложение var şurada turotun oýjak, ýazylşyny oýjak. Şurada seredin Lüboy birdada. Şu miravoy tutuş dünýäde hemme içinde satylýan aksiýa diýdi, zat diýdi, kriptovalyuta hemmesi bar. Şunun içinde dollar, TL, hemme zat bar. Görüň şurdan. Şurada hakiki bazar workede, hakiki miravoy rynok workede. Düşünüňiz, birjalan zatlaryň içinde hemme birjalar bar. Bir ýerde bar birja bar şoň içinde. Girin şo birjada şolaň bakat näçe mysal üçin Bybit'te diýeli Binance'da Ingo birjalar şo taýda ikisinde Bitcoin satylýar. Şo taýda maksimum tapawdy $5, $10, soňra $20, $50 bolup biler. Atak oňa tapawdym bolanok redko bolýar. Düşünýäňiz, sebäbi uça olaryň öz arasynda pol nemmeler düzülen. Şoň üçin polnusu maşenniçiство, polnusu piramida, gigant ayfisi girmän. Düşünüňiz, men size kakby bratsk maslahatym galanan öz işiňiz. Öz riskiňiz ýok, men risk etjek pulum käniýsem, ana näme edesiňiz desedim. Ýöne menden maslahat girmän şu piramida 100%. Egerde kimin pretenziyasy bolup, ýok şu piramida däl, egerde sen realna akylly düşünjeli oglan ýa gyz bolsaň, maňa Instagramda ýazyp bilýän, men sana düşündirip aýdyp bereýin. Şu piramidalygy men sana da karar edip bilýän. Ýöne İsa'da düşünmän, ay eyle beyle, yok eyle beyle, oňa da etjek bolsam, maňa ýazbam oturmaň. Men zada gurlaşmaýa wagtym bolmaýar. Egerde realna bir sana kakby seriozno panyatly, kakby düşünürseň, düşünjeli adam bolýar. Şoňalyk biriň bar bolsa, içinde admin bolsun, ýa ýeni biri bolsun tapajak, men bilen habarlaş, men sana düşündireýin, sana da karar edeýin, şu 100% piramidadyny. Egerde birden samneniň bolsa da, kakby häzir men size dakazatçysda, ýekaja dakazatçysda görkezdim, şu piramidadyny berýän signallary, grafiki wapşe dengelenok. Imенно Russell 200 etdirýär. Imенно Russell 200. Men dogry masam, kakby Russell 200 men özüme hiç trade etip görmedim. Ýöne grafika seretýän wapşe dengelen o pumplar wa to skalany düşüşü hiç grafik bilen dengelenok düşünýäňiz. Şoň üçin ana risk şonu piramida diýip, hemen pul çykarjak wagtyň 6% alýarlar. Soň imенно referalyňa näme üçin 27% berýär. Hiç ýerde oňa zat ýok. Mende Binance, zat, Bybit, normal birjalar, normal sewda edilen ýerde sana näme berilýär? 0,00 näçe prosent berilýär. Düşünýäňiz, azajyk mysal üçin $10,000 sewda etse, şu taýda sana maksimum $10 berse berer, ito ondan bermeýär. Kakby normal zat şoňalyk bolýar. 27% näme üçin berilýär? Sebäbi maşenniçiство, piramida. Düşünüňiz, nirde referal ul prosent berilse, nirde ýanky al çykarmak üçin zat bolsa, şoňa ýerlerden gaçyň. Indiki video Russiýadaky şu wagtky çykan piramida barda bolar. Düşünüňiz, YouTube agza bolun, Instagram agza bolun, like, kommentaria paýlaşyň, polnu dostlaryňyz bilen girmesinler. Sokulmasınlar, pulun gidermesin, biderek gerek gel şolaklar.
Düşünün, başka zatlara investisiya edin, başka zatlara öwrenin, trading öwrenin, grafik öwrenin, aksiyalara investisiya etmeni. İň bolmanda futures öwrenin, kag bu özüňize gowuňyz etýär, psihologiýaňyz gowy bolsa futures öwrenin oňarykda diýjek. Hatta şo taýda normal gazanyp bilersiňiz diýeni gat ulu riskdir. Men özüme kag bu 3 gazanmadım. Gazandım, giderdim. Kag bu opşy hasaplasaň plus diýeni 3 del men aslında plusum spotda alamda. Oğlan sizde maslahat spotta sevdaydı verin kriptovalyutany. Karoçy şuňarak video. Janyňyz sag bolsun, akyllyca hereket edin, özüňizi aldatmaň, sokturmaň. Habarlaşar. Näme sora bolsa da kommentariýa ýazyn. Dawaç.